Ýetmişlenji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym. Ýetmişlenji jelesäni bilelikde başladyk. Allah tebarek we taala öz fazlyna salyp kabul etsin, keremine salyp kabul etsin, soňumyzy iman etsin. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, Amanat jan tene myhmandyr. Hulasa biziň janymyz tene myhman musulman doganlar. Biz hem bir gün öljek. Islesekde öljek, islemesekde öljek. Şo ýeke Taňry Jepbar, ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran Allah Jelle Jelaluhu Tebareke we Teala Şol Hudaý ki bizi bir damja suwdan ýaratdy musulman doganlarym şoňa sataşmaklyk bar. Şoňa ebedi sataşypda ebedi bir ýaşamaklyk bar. Ýa jennet ýa jähennem mamla musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan zendigini şohy tutmaly däl. Zendigimiz bir geler geçer gürrüň däl. Ulakan bir mamla bar öwde onsoň şu taýdan inşallah taala Allah taala nesip etse inşallah eleýak çermäliň dine görä ýaşamaklyga. Şoň berekedi hem dünýämiz Hem ahyretimiz abat bolar. Baraýly sorag jogaplara. Hop. Iner ekenim agaýy Umar. Şeýle. Görelim Müslüman oglum näme diýýär. Salam aleýkum. Oý Allah Mahmutjan sen misin? O sen bolsaň getirjek ýa men. Wa aleýkum selam. Salamatym. Men men onda çykaýyn onda. Gowmy halyň? Gowy elhamdülillah gowudan Allah kuwwatda. Sagman geldiňmi Seýrandan? Gowy gurgun geldim. Hawa on soňram aýdaryn inşallah. Bolýar. Jan Mahmutjan işiň boldumy? Men muhalyf bolup geldim malam seň ýanyňa. Allah taala haýyr etsin. Näme diýip diýdi? Hawa. Siz näme diýip, näme diýip aýtmaýaňyz Şafii mezheple Mekgä gidende Hanefi mezhep bolýar diýip? Mekge Şafii ile Mekgä gidende Hanefi mezhep bolup gitýärler diýýär, mezhebini öwez etýärler diýip eşitdim men. Ýok, o jürede däl-de, o-da Şafii mezhepde bir daraň-direňlik bar. Külli mezhebini gözenaklar ahyryn bular. Bir daraň direnlik bar, o-da näme şo zenanaň emmanyna el degsele, olaň zähreti bozulýar. Ozam şu taýda-da bar, hem daraň direnlik da otasy. Degmeýär diýseň degýär, ozam şu taýdan olaň mujtehetler zatlary şo taýdan henefi mezhebe amal etmeklige ejaza beripdir. Hop. Hawa, ýok. Mezhebi öwez etýärlermi ýa ejaza beripdirler? Ejaza berýärler şu zada. Şo taýda henefi mezhebe görä bolmaklyga ejaza berýär. Hä, henefi ýok, mezhebi öwez et diýenok ahy. Henefi mezhebe bolmana diýipdir, dogry dämi? Şoda ejaza berýärler. Ha, ejazasy bar, ýöne öwez edip gitýär diýmek bir dogry gürrüň däl-de, meň bilşimden, bir düşünişimden diýende. Ýok, öwez etýär diýmek. Hä, ýok. Bir bende Hudaýyň biri bir soranda hawa diýipdir da şoňa. Şeýdem. Bir bende Hudaýyň biri bir-de ahun näde? Hewer hewer bir mutahassis adamla baha. Şeýdem. Jamyna 6 aý ýetirmän niýet göderin diýen adamla bar diýen-da. Halk 2 ýyl tükedip bilenok diýä. Halk 2 ýyl tükedip bilenok jamyny diýä. Jamy ýakan welweledir o. Ha. Men diýä gowul berýän diýä 6 aýyň içinde diýä men diýä şu jamyny tükedeýin gowul berýän diýä. Şeýdem. E bir zat bar da Biziň öz türkmen il aramyzda sarf, nahu, mantak şu ulumy alalara kän agram berilýär. Şuny ylym diýip tutupdyrlar-da, halyňky şu aly elim. Äsli diniň ylmy Kuran, hadis, fyky düşünmeklige alada etmeli. Elmedin Kuran hadis fe fyk her ke giret gyrazyn gerdet habis diýipdirler. Ol ulumy aly bize gaty gerek, çün şoly bolmasa Kurany, hadisi fyky düşünip bolmaýar. Emma gynansak-da biziň türkmen il aramyzda hadise gerek galsa umumy suratyny hemmesi diýip edemak. Meşkatdan bir ýüz sepe bir zat okaýarlar. Tefsirden-de köplenç hüjreler, hemmesi diýip aýdamak, birnäçäni para okaýarlar. Fykha-da gerek galan Hedaýa dört jelt bolsa, okaýarsa bir jelt, bir jelt bir zadyny okaýarlar. Galan sag-aman galýar, ozam şol şolaryň üsti bilen malahym men bir zat bilýän diýip barýar, ony-muny utandyrjak bolup başlaryna gynansak-da. Men şu günde özüm malahym ýagny ol bir. Ulakam bir lugatdanlaň biriniň hakynda bir dessan okydym şu gün. Galyban ady Ismail bir Ismail bir däne bir ulakam bana bir lugatdanlaň biri bir ol Harun Reşidin de wagtynda bar ahim bir hew lugatdan bol lugata gerek gaty beter ökden biçik diýýär-de. Şoňda bir jemde ulamalaň arasynda her wagtda şo bolsa ahyr kep şoň kepmişdik. Emma bir gün Malahym aýaty Kuran şu jemde okylanda, Wes-sariku wes-sarikatu faqta'u aýdiyahuma jazaan bima kasaba nakalan minallah wallahu gafurur rahim okypdyrlar ýaňkylar. Ozan şo da bir am adam şu kimiň kebi diýip diýe. Ýaňky logatdana onda Allaň kelamy diýip diýe. Allaň kelamy bolmaly däl diýipdir o da. Öý näme diýýäň sen diýipdir. Allaň kelamy bolmaly däl. O näme diýip diýipdir. Ýok sen şa wallahu gafurur rahim diýýäň. Şu Allaň kelamy bolmaly däl diýipdir. O näme şeý diýýärsiň çün Allaň kelamy bolsa bu tada Wallahu azizun hakim diýmeli çün Hudaý Taala öli oňky ogry ogurlanyny erkek bolsun hele bolsun kes diýip du kes diýip du gaýamasa bagşanda mähriban diýmekligi gelişmeýär diýipdir. Indi bu da logatdan özi hafyzy Kuran ha şonda bardan kitap getirdýäň diýipdir soň Kuran getirerlerine özi Wallahu azizun hakim ýazgyly diýýär. O näce bildiň diýlende ýaňky aýdypdyr Hudaý Taalaň özi diýipdir kes diýip aýtdy diýipdir. Kes diýip du gaýamasa bagşanda mähriban diýen diýipdir. Bagşajak bolsaň kes diýmeli diýipdir diýýär-de. Aýtjak bolýanym lugatdan lugatdanrak adamda, nahuwdan nahuwdanrak adamda her kim ýalňyşýar, zat etýär bilýäňmi? Gynansak-da biziň türkmen idaramyzda şoňa heý bir aňry başy ýeten ýaly zat edip, ony Hudaý saklasyn beýle şeýle ony muny utandyrmaklyga zat etmeklige şol bir alada etýärler. Hop, Mahmutjan başga aýtjak gürrüň barmy? Ýok, sen meselem zähmet çekip baryp nireleň ulamalar bilen şoň şägirdihini edip Darul Iftada ders alyp diýen dogry tahassus der hadis dogry tahassus der fykh hanefiň geçiripdirsiň. O sen bilmeýärmişdiň bu türkmen sährada bamyşdyň. Bamyşdyk aýgy Resmul muftini aýtdyrýan bamyşdyk bize eşdenimizde täjip boldyk şuňa. Ha türkmen Resmul muftini Türkmen idarasynda ulakam bir ýalňyşlyk bar. Bäzen kitaplar başlaýarlar. Kitap diýenler umumy arka arka ylym bolup gaýtýada. Şol bärde özleri başlaýarlar we gynansakda nagadar ýerler bar nahim düşünmekde gyrak bolýarlar dogrusy. Meger ol 6 däne hadis kitaby meger ondan öw okymaly näme meger? Hawa şeýle hawa. Ony tükedip ondan soňram Darul Iftaň ussatlary-da barmyş Hytaýda biziň habarymyz ýok. Täze bildim ha men-de şony aýdaýyn diýdim bir muga habaryň bolmasa habaryň bolsun inşallah. Resmul mufti aýtdyrýan ba. Jamyny 6 aýda tüketýän ba. Aý hulasa bir magzy mutefekkere türkmen sähra ba-da. Şony aýdaýyn diýdim inşallah şu taýda. Bolýa Mahmutjan gözüňe döneýin. Allah ýararyň bolsun. Bolýa Allah kuwwat bersin gaýrat ediň inşallah. Bolýa assalamu aleýkum. Musulman dogan sen sesimi eşitýäňmi? Assalamu aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam atýarsyňmy? Gowy maňa ýagşy malyň şükür elhamdulillah. Sag musulman dogan. Sesim barýar ahun Hawa gelýär gelýär. Hä, ahun näde şi kyn görmeseň bir intigadym bar-da meň. Jan, aýda. Şi elbetde intigadym ol ahulla kim, indi aýtjak ýüzüm diýende, şu Kuran Kurana ters gidip ýa Kuranda gelýän zatlary bize aýtmany, ýa şu gynansakda şu täze täzeden bäri biz bir zatlary eşidýäk, mundan owal şolar kollen emel edip gelýärdik. O-da şu taammiýet o şunýak zatlary. Meň aýtjak sözüm şolardan diýende indi. Men diýende şu ahunäde şu wagt bir ahunyň mesuliýeti bolsa diýende indi ahunyň kulen mesuliýeti bardy biziň gabalymyzda. Indi men özüm mesal urýan, men jowalyň zadyny aýtýan. Indi mesal özüm diýende men. Biziň gabalymyzda mesuliýetler bar. Eger şu mesuliýeti enjam bermesele, ýani bize hyýanat etdigi bolýar. Dogry dämi şo? Dogry. O indi men şuny aýtjak bolýan, şu deste ahuly kim bilip bir zatlary bize aýtmaýarlar. Indi ýüregim doly ahuly başlar. Ýöne bir ehtiramy etjekkä. Hyýanat etmek gowmy türkmen bilen türkmen sähra bir iki daýgy ýaly ahun ady men şuny aýdaýyn. Hyýanat etmek gowmy türkmen türkmen sähra günäsi her jaýy dünýeden kän ahun ady. O näme diýip, şon türkmenleň lyýagaty bidä. Şon türkmen sähradäki adamla gözlerini ýum ahullara etimat etýädiler. Ozal şeýlediler. Inşallah heniz-de şeýledir. Indi men şuny aýtjak bolýan ahun näde. Ahun her näme diýse çeşm diýip, her näme diýse hiç ýerik ruju etmände gözlerini ýumup kabul etýädiler. Indi diýjek bolýan ahun näde din din bir emre wagyý diýjek bolýanda garar şu kim din meni jowanyň üstünde bir täsire wagyý goýsun. Ol emel ike meni suuda ýetirmeýär ahun näde meni suguta ýetirer. Dogry gürrüň. Şuny kolleji juwanlara aýtýan, eger şu ahulla din diýanatyň içinde meni eger suda ýetirmesele, gollaň üstüne äkitmesele, men gaçaryn etek. Dogry. Näme diýip, şon imany ynsan bir jaýda durmaýar ahun nädi, ýa suud etýär, ýa sugut etýär. Berekella. Bir aýtjak sözüm şu. Indi şu maşyny aýtjak bolýan-da men. Indi şu näçe ýyl bäri türkmen sährada ahulla indi hulasa zähmet çekipdirler. Köp ahulla-da zähmet çekipdirler. Bular taňry ýalkasyn, elleri-de agyrmasyn. Ýöne diýjek bolýanym şu wagt indi şu işleri edipdirler diýende şu wagt meger biziň muşkili fagry jamämiz elel husus türkmen sährada ýa işim ýok şu şu kolli muşkilatymyz meger hal boldumy? Ýok. Näme diýip hal bolanak, näme diýip ýeksere biz günäde şon şulaň gitýän ýollary birçik tersmikä diýen ahun näde. Şon eger wagyý bolsa bir emri wagyý bolsa biziň üstümize täsir goýmaly şu. Näme diýip goýmaýar ony Allah bilýär. Bir de ahun näde ýene bir aýtjak sözüm bar. Ja. Men ýene şuly diýen ahun näde şeýle bäzi şu ýanky bäzi ahunly diýen şu Hudaý Taalany tärif edenlerine esen meň nezerime engar bir ferde atdyny estagfurullah tärif etýärleýänak. Indi meň öz nezeri şahsym ha. Şu wagt be şahsy biziň jowarlarymyzyň öňünde bir däne aýdym goýsaň, indi şu o başdyň aýdymlary bolsun, şu Iranyň aýdymlary bolsun, şaýy şu aýdym bilen damaklary dolsun. O-da şaýat kafirleň aýdymlary bolsun ha. Emme näme diýip, biz näme güne galypdyryk diýip bir Hudaý Tagalaň adyny eşidemizde biziň damagymyz dolanak. Näme diýip Rasulullaň adyny eşidemde meň damagym dolmaýar. Ýani şu güne galypdyryk, bilmeýän. Men indi öz nezerim şu kim, Hudaý Tebarek Tagalany estagfurullah biziň ýüregimize jaýly-jaýly salmapdyrlar. Dogry. Kemçilik bizde hawa dogry. Men Hudaý Taala, ýani indi meň öz nezerim şu diýende Hudaý Taalany estagfurullah zeif etýärler bular. Hudaý Taalany estagfurullah bular dogry gurýarlar. Näjirek selef diýip iki däne kagyzy aňryk bärik edip ne bugdaý bar, ne ýer bar, ne zat bar. Ýöne öz ýalanlaryny hawa selefmi selef bar, al ha al ber ha ber. Biki hemmesi ki dogry bolmady ki näjirek estagfurullah Hudaý Taala siz eýýäm şikin allap goýberýäňiz. Hulasa ahun näde men aýtjak sözlem şit diýende şula men öz göwnüme mesal diýen bir mesal bolan sen özüň bir nemunesi diýende şu wagt bir nefer de gelip indi işim ýok şolaryň atlaryny tutjakka şolaryň ýanynda bir kuçek terin intigat etsele e sen maňa adam ýere urýarlar abraýyny alýarlar e sen öldürýärler şular adam bir azajyk intigat pezir bolmaly meger Hudaý Taala meger şeýdiň diýipdirmi Meger Hudaý Tagalaň özi şeý diýipdirmi? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň öýüniň öňünde tiken goýýanmyşdyk we dendany mübarekin döwüpdirler. Näme edipdir? E? Ýa Hazreti Hemzäni şehit edipdirler. Meger näme edipdir? Hemmesiniň günäsinden geçipdir. Men aýtjak sözüm şu ahun näde? Boldy, musulman doganym. Bir bir şuny aýdan ahun näde on şu netije giris diýjek bolýanda. Meseleýi esli şu kim şu ahulla ki şu wagt işim ýok sedrde durla şu ahulla ki şu wagt sedrde durla Allah tabarak taalanyň heniz ulukallygyny azametligini behşendiligini rahimligini rahmanlygyny reşitligini jelilligini gowmy türkmene düşündirmäpdirler ahun näde. Biziň ýüregimize şu Hudaý tabarak taalany gaty salmapdyrlar. Eger salsalar men Allah taalaň adyny eşitsem ýüregim çişmeli. Gynansak-da hulasa Gynansak-da indi size. Hulasa başlarsyň ahun näde bir intigat-da boldy. Ýok haýyş etýän aýtýanyň hak ki kemçilik bizde bilýäňmi alym azsa älem azar diýipdir. Alym azsa älem azar diýipdir. Biz düzelsek millet düzelýär. Biz bozulsak millet bozulýar. Muňa hiç bir şek ýok ýani. Haýsy bir mantagaň ulamalary hakgany bolsa milleti-de hakgany bolmaklyga talaş etýär. Haýsy milletiň ulamalary hakgany bolmasa, meslehattalap bolsa, soňra ýagdaýlar düşse, milletde näme şolaryň amallaryndan, zatlaryndan, şo zatlary öwrenip belki bar, aýdyp başarmaýarys-da biz. Wagty ki men özüm etmesem, men halka ne ýaparym aýdaýyn. Elbetde ýaňky aýdan gürrüňiň arasynda bolsa bir çyn nokta bar. Şo nokta men açyklaýyn, ýa selefiň hakynda da bolsa, selefiň hakynda men selef aljak bolamda, Hetmi meň ýerim bolmaly diýen gürrüň ýok. Men marhama bazarda arpa bar, bugdaý bar, iliň arasynda satylyp duran zat bar, şeý dälmi? Çyndan men baryp tarapdan bara hem gyýmatyny belli edip, bugdaý bara hem men saňa palança almaly diýip, şony bermeli diýseň, taryhyny beleseň, gyýmatyny beleseň, weli öňki tarapyň ýerinde bolmasa, selefde şonuň gonjaýşy bar. Bolýarmy inşallah? Dogry dogry ahuna dogry. Bolýa Allah ýarasyn. Başlarsyn. Ýok haýyş etdim. Inşallah munda men gaýymlap durus. Allah ýarasyn. Essalamu aleýkum. Inşallah bolýa saňa ýarasyn. Musulman doganlarym ýazgylara baraýly. Inen eken. Jazakumullah. İnşallah türkmenler hakynda keplerse wagt bolanak dogrusy. Wede bir musulman doganym diýipdir, ýüregim perişan bolýar diýipdir. Ýüregiň käwagtda gysmasa bar, darykmaň öz-özüň. Şonda hasbunallahu we ni'mel wekil. Şuny tekrar etmeli. Hasbunallah, Allah bize kafi, we ni'mel wekil nagadary aňyrbaş işi dogrulaýan demekdir. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Düşünjik okysaň, şoň bereketi inşallah ýüregiň giňeýer gider inşallah taala. Bolýa inşallah çaş. İnşallah alan hem getireýin. Hop. Sada bir musulman doganym diýipdir ki, men ýahçalym äkitdim tämir etmäne. Dogry tämir etmäpdir diýýär. Pulumy bereýinmi ýa bermeýin. Dykgat musulman doganlar, siziň ikiňiziň arasyndaky gürrüň, ikiňiziň arasyndaky gürrüň bir gyzabatyň gürrüňi. Sen näme diýipdirsiň, o näme diýipdir, o tezmini bejeripdirmi, şonda-da oklanýan wesileleň özi bar, ahym bir ugry ýok. O muň hakynda tada muňa jogap berip bolmaýar. Ikiňiziň-de gürrüňini eşidip, otam bir zat diýmeli bolar musulman doganlar. Hop. Göreýli. Näme ekenim? Hop. Şu tada bir musulman dogan men getir diýdi. Ýa ady meň ýadymda galan bolsa bir göreýin. Assalamualaikum. Hacı Akun näde nädire gowy dämiň? Alhamdulillah gowy. Gowmy özüň? Sagmatyň? Gowmy özüň? Sagmatyň? Hudaý köp şükür. Allah kuwwat bersin. Selamat bol. Salam aleýkum. Hafyz Hafyz gowmy ýagşymy sowalyň. Alo. Hajy ahun näde Hajy ahun näde bir soragym bar şu Fitdin bilen Litdin şony bir meňe bir açyklap berseň Bir soragym. Ikilenji soragym. Şu gün Alo. bir dos oglan, bir dos oglan namaz okyp otyrdy. Oňam bir bir ahun geldi. Oňam muňa diýdi, täze ahun özde bir ýyl bolanak ahun bolanda. Muňa diýdi, sen diýdi, behişdiň diýdi, ysyn almarsyň diýdi, namaz okyp bolandan soňra. O-da diýdi, namazyny salamyny berdi, zat etdi, dogasyny okydy, oňam diýdi, näme diýip diýdi. Onda diýdi, sen, sen on-on bäş ýyl mundan owal diýdi, arak içýärdiň, palan etýärdiň diýdi. Onam, o-da diýdi, men on-on bäş ýyl mundan owal etýärdim, dogry diýdi, ýöne toba etdim indi diýdi. Indi toba etdim diýdi, namaz zadyna ýapyşyp, zindigisine ýapyşyp, Alla diýip gezip ýöne oglan. Oham, men diýdim, sen şumat diýdim, şu aýdan kefim diýdim, sen özüň jaýgah, Allajanyň jaýgahynda goýup gyzabyt etýäň diýdim. Aýa şu aýdan zady dogrumy şoň? Men şuwaş şoň göwnüm agyrypdy, men senden soraýyn diýdim. Ikilenji aýdan zadyň awwala wada ikilenji aýdan zadyň kesew. Jawan oglan ilki awwal murata meşrubata bir zada hejikler mubtala bolupdyr. Mubtala bolup toba edipdir. Allah teberek we teala toba pezir, tobany kabul etýär. Eger şol adam hatda şu wagt namaz okyp durupda ýene-de şol işi edip ýörende bolsada şol adamyň ýüzüne gelip şeýle bir söz aýtmaklyk bir dogry zat däl. Ýöne bir gürrüň gelegli arak içen adamdan sakynmaň. Arak siz-de bir günäkärçilik, bir adam toba etse zat etse hemme günäni bagyşlajak, maaf etjek, eden günälerini sogap diýip ýazjak. Ýöne şu arak içen adamlara wiski bolsun haýsy biri bolsun ertir kyýamat güni şu günäsi derekli jennetiň şol şarabyndan beriljekýä diýen gürrüň bar. Om ol ahunyň oňa beý diýip baraň ýekeliginde aýtmaklygy gaty ýalňyş. Muňa meňzeş zatlary umumy suratynda suratyny aýtmaklyk gerek. Oňa ikilenji owal soran soragyň bar owada oňa bid'atun fiddin bid'atun liddin diýýär. Bid'at diýýärler näme? Täze tapylan zada diýýärler. Olam şu täze tapylýan zatlaryň nagadarly liddin, dinden üçin peýda berýär, nagadar zatlar bar fiddin. Şu diniň içinde bir zady üýtgetýär. Onuň haýsy täze tapylan zat eke, bidgatun lid-din bolsa, dinden çürim bolsa, şol zada hem näme, ulakam bir nygmat. Hamana näme ýaly, belengu ýaly, dine peýda. Mobaýl ýaly, dine peýda. Küler ýaly, dine peýda. Şoňa meňzeş, din diýanytyň ösmekligine haýsy bir zat bara gawy bolsa, şoňa täze tapylan zat eke, bidgatun lid-din ýaly, baraýa din ýaly, dine peýda berýär-de. Emma nagadar zatlar bar, bid'atun fid-din, ýagny şu diniň özünde bir zady üýtgetýär. Hamana namaza dur, namaza durka gaýril magdubi aleýhim welez-zallin, ämin diýýärkä şu ýüzüni sürtýär. Bilýäňmi ony? Bu fid-din boldy. Diniň içindäki zady üýtgetdi. Bir zat eken pygamber dinini getiripdir, Şony üýtgetmeklik haram zat. Haýsy bir jedid zat ki diýanatda pygambermizden sabyt bolupdyr, şony üýtgetmeklik haram zat. Hamana şo biziň mantaramyzda jynazadan soňra näme etýär, elini galdyryp doga etýärler. Şo dogany pygamberimiz etmäpdir. Jynaza namazy sabyt zat, bular gelip bir zat artdyrdylar. Bid'atun fid-din. Gelip şu diýanatda bir zady artdyrdylar. Eý şu formulýada boldy bir mysal uraýly, seň dädeň on hektar ýeri bar, sen şu on hektar ýerden gawy peýdalanmadan üçin jeditden jedit zatdan istifade etýärsiň. Şuňa bilen beraý zemin bolýar. Beraý faýda zemin bolýar. Beraý mahsul gersen behter zemin bolýar. Beraý hasylhyzy zemin bolýar. Şu beraýy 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 dinden şu ýerden peýdalanmadan üçin bolsa, şoňa bid'atun lid-din, gawy zat diýilýär-de. Emma ýok, sen şu diniň, sen sen on hektar ýer dine mysal ursaň, şu ýeri üýtgetseň, ýeriň otagyny gazsaň, otagyny çukur etseň, ýeri öňki hasylsyny ýandyrsaň, şu bir teleke zat-da. Ozam şu taýdan biziň dinimizi şu on hektar ýere ursaň, şu on hektar saklamadan çürim, hefazat etmeden çürim, gawy mähsul almadan çürim, jedit zatdan istifade etseň, muňa diýerler bid'atun lid-din diýerler. Dine peýdaly zat bi. Emma şu on hektar ýeriň Diýanatyň öz içinde namazyny, aradasyny, töwraň başyndaky dogasyny, kürek dogasyny, ýene bir zadyny, dindäki ýok zatlary bar edipde, bar zatlary üýtgetseň, şuňa bidgatun fid-din diýerler, bu külden bidgat bu bir haram zat bolup çykýar. Hop, hany bir düşündirip Eliň bilermiň? agyrmasyn Hajy ahun däde. Boldy inşallah. Şuny bir açykladyň, wagam bir Ýetdim da niýetime ýetdim eliň agyrmasyn Bolýa bolýa. Allah ýar. Jezakumalla. Bolýa. Boldy Salam boldy aleýkum. boldy gaýrat et boldy Bolýa. e hoş onda. Musulman dogan sen sesimi eşidýäňmi? Sesimi eşidýärsiňmi? Gapdalda ýene bir pälwan barmy? Ýok. Meni girilmäpdir. Hop boldy. Bu gapdala baraýly. Sur kepleşip durdy-da. Hop. Hop, bolýar inşallah. Säý edeýin bolýar. Dykgat ediň o musulman doganlaryň biri sorapdyr, talakdan üçin şaýat gerekmi? Talakdan üçin şaýat gerek däl. Nikadan üçin şaýat gerek. Nika düzmeklik diýilýär, talaga bozmaklyk diýilýär. Näme diýilýär? Talaga bozmaklyk diýilýär, nikaha düzmeklik diýilýär. Sen haýsy bir zat düzjek bolsaň näme gerek? Şaýat gerek. Hamana diwar çekjek bolýaň öz haýatyňa. Hemsaýaň bar, şaýatlary getirýärsiň, şan çekdirişip bolar. Düzmeli bolýanda şeý dälmi? Düzmeli zatda ýe ýeriň arasynda ýap gazjak bolsaň, ara şaýat gerek, ondan hem, mundan hem. Düzjek zadyňa umumy suratynda daş-töweregiňe näme bilen şaýat getirmeli, şaýat gerek bolýar. Emma bozjak bolsaň, diwaryň haýatyny bozjak bolsaň şaýat gerek-da. Gürhüli dagy ýykyp goýberýäň, öz diwarym diýip aýtýarsyň. Şu taýdan nikadan üçin şaýat gerek, talakdan çünki bozmaklyk oňa şaýat gerekge. Nauzbilla bir adam talak diýip aýtsa, öz gulajygy eşitse, gara gyryň ortasynda bolsun, gara dagyň depesinde bolsun, gara derýaň ortasynda bolsun, ol fagçy öz gulagy eşitdi dämi, oňa şaýat hesap gerekge, Hudaý saklasyn, näçe talak diýse şo hot-bu-hot waka bolýar musulmanlar. Jenaby çelipenç, sedi penjapenç, kardeş sen men tapamak ýandy gözledim. Ýandy gözledim seni tapmadym. Ha. Damak çalmazyndan öňünçä Bismillah Allahu Ekber diýmeli. Bilýäňmi? Damak çalmazyndan öňünçä Bismillah Allahu Ekber diýmeli. Ha, baraýly bir gapdala. Ine, şu ýa musulman doganymy tapjak bolaýyn. Bolaýyn. Hany şu. Görünen Tada ýazgyň içinde ady bar. Ine eken. Tapdym elhamdülillah. Hop. Ýerini göräýdi. Ýa Samet. Assalamu aleýkum. Aleýkum salam. Han oglan gowmy? Ahun aga gowmy? Elhamdülillah. Sagmatyň bar. Gowy Hudaýa şükür. Bir Sen musulman oglan. Aýda işiň bolsa. Şeş şeş bir jilesi. Bagyşla Ahun aga. Aý Ahun aga içime gyrdyň. 2 sagat bar derkas berdim. Ha bagyşla orada tanken böyle. Ýa Allah bagyşlasyn. Men bir 3 tane, 3-4 tane süride gelendir. Tamam. Sag maşy bir iki öz bisawadymyzdan we üç murat barda jamamyzda. Biri öz bisawadylymyzyň milletiniň bisawat. Meselen, ýaňky bir bir doganymyzyň biri geldi ki, Eee, zady zat etjek bolýada şi Istanet o Öwlýadan çagyrma o. Özüň oturdy et. Allajan dünýäň hemme ýerinde ba, hemmämiziň kalbynda ba. Öwlýa o pir o bulara ehtiýajy ýok ki şuňa bir oturyp halan edip üstünde gurşup tässup görkezmek gerekýä ki. Hudaý Taalajan ýetişewer. Meň öz ennem, öz ennem, öze seň ýaňky aýtýaň şerke barýa diýen jaýyň ba. Hap hak gurr, hakdan nezafa. Öz ennem bir däne şehit çagyryp ýör. Eý, enne, näme düş kefi diýýäň? Meň bile gurşdy. Lap, lefze şehidiň adyny getirip, özünden bir şehit diýip, o, pygambaryň şehitleri-de, ha. Obalaryň içinde biri ölüpdir, şony çagyryp ýör. Düşünýäňmi? Dogry. Aýtjak bolýam şoň özünden diläp otyr. Ýa palan şehit maňa ýetiş diýip goýda şony men şu kebi diýme. Sen diýim Allah Tagala sygyn diýdim. Onda diýdi ýetişýä palan nämede näme palan hulasa meň bilen uruşdy. Ine bile bir ýolla. Ikilenjide seň başyny ýarsylaba seň bilen muhalafat edip munazara etjek diýip bele. Oda men seň de tarapdaryň diýe. Ýarjan Ahmet seni gowy görýän bolsa men hemme ahullary gowy görýän. Sen dine tablyk edip ýöň, dine kömek edip ýöň, sende nowkeriň de bar, Ýarjan ahunyň da nowkeri bar, Abdyrahman ahunyň da nowkeri bar. Seň agzyňdan gowy kep çyksa, seň nowkeriň. Oturyp pikir etýäň, hop seňki dogry ýaňy islenana tarapdan seňki lep ýüzden bir edafa seňki ýakynda. Wagty hop sen mujtehediniň kefine gulak asmaly diýýäň ýa öwlüýä salyň iştiba edenler diýýäň, setder set meger mäsum bolar. Şat setder set bende huda öz Kellesiniň gelip batdygyna görä, şaýat yştaba adam bolsun, şaýat ýagnaşan bolsun, bir fatwany beren bolsun. Hop, sen diýýäň mujtehediliň umum emme bir ýerik üýşse, şoň kefine gulak asmaly diýýäň. Menä jawan, seň kebiň şeýle set-derset mohra täýit basýan. Seň aýtýan kebiň set-derset mentegy. Ondan-da bir Hajy Nebit, Pajy Nebit bular ahun näde seň sen zadyňda-da, elmiňde-de, seň hetdiňde-de. Men olaryň laýwyna baryp üç-dört däne sowal soraşýan, maňa näme diýýär. Sen diýýä, näme Amanly ahunyň diýýä, tarapdary diýýä. Eý, men walla, billa, tilla diýdim. Şundan orda kasam barmy diýdim. Men şoň tarapdary däl diýdim. Men hakyň tarapdary. Her kim hakka aýtsa şoň. Sen meň soragyma jogap ber. Onda näme diýýä? Bu mowzudan sorama diýýä. Meň derdim o mowzuda däl diýýä. Nämeden senden soraýyn näme? Onda menden mowlidde sora diýýä. Seň gürrüňiň ella billa fakat mowlidmi diýdim. Sen arabi zabana musallatmyň diýdim. Arabi zaban kamyl bilýäňmiň diýdim ki fatwa berýäň ýa gürrüň berýäň ýa suhanrani berýäň. Ol hadi işimi ýazyp bemanet gitdi o ahyrynda diýip çykaryp goýberdi. Men sen diýdi Amanly ahunyň tarapdary diýip. Eý walla billa men diýdim Abdyrahman ahunyň tarapdary diýdim. Sen Abdyrahman ahunyň ogly belek men salam aleýkum ma diýdim. Ýöne Abdyrahman ahunyň ogly kän aýtýan ki işle kepleri bar öz ýoldaşym fämilim bakam hulasaýyn şulam men dogrusyny aýtýan her kim bolsa. Şu gürrüňleri aýtjak boldum diýende bir umumy suratda merdimiň özi birçik bir zatlara zereň bolmaly. Şenebende baýt agyl baş etýärdi. Ahunlaryň her näme diýeni belek, her ahun her kesi diýen belek. Şony çeşma kur kurana kabul etmeli. Dogry gürrüň. Dogry dogry ahun aga. Saňa ýakyn. Boldy boldy şu gürrüňleriň üstünde-de bir gowuja gürrüň berseňiz. Ýene bir gürrüň ahun aga birje sowalym bar. Şu ensanaýy äwweliýe diýip häli bir zat diýin. Şu ensanaýy äwweliýe belek şu mowjudaty fezaýy, mowjudat fezaýy bar diýýärler-de. Kuran ýa ilmi şeriat sazlar şu ensanaýy äwweliýe näme jogap beripdirler? Kuranda bar ahym, saňa birçe däne lafz bar sure şurada. Bir lähze şony getirip bilýänmi? Onsoň bar ahym, Kuranda sure şurada diňe birçe däne lafz bar. Şol lafzyň üstüne bar ahym, bolsa bolamaly diýipdirler göndäki mahluklar. Aha, bir yşara edipdir owy. Bir yşara bar-da, indi hakykatyny Allah Taala gowy bilýär. Ne pygamberimiz açyklapdyr, ne Hudaý Taala açyklapdyr. Sözler. Tamam boldy gaýrat et ahun Assalamu aleýkum eliň agyrmasyn. Bolýa sag bol gijeň haýyrly. Hop. Esselamu aleýkum. Ve aleýkum selam. Gowdam ahuna, şermende ýaratlar etmedi. Tamam atıyorsun. Hudaýa şükür, elhamdülillah, gowdam. Doğru. Can Pehlivan. Ahuna bir iki sany soragym bar. Ýöne men farsy dile çykda men töweregimde adam bar. Şolar sorag atdylar da. Tamam. Der morde Tarım Peygamber. Ki alan der muze nigah Ben. الان خیلی الان تو ذهنشون الان شبهه وارد شده که مثلا این تار پیامبر بعد 1400 سال یعنی نگه داشته شده بله. این یعنی چطور ممکن امکان داره که الان بعد 1400 سال الان موجود باشه تو موزه ترکیه بله بله به نسبت این موضوع اصل اینه که در دین اسلام اون اشخاصی که دین اسلام را قبول دارن این از معجزات رسول الله صلی الله علیه و سلم است و نبی خدا صلی الله علیه و سلم برخلاف دیگر انسان ها انبیا پیامبران در حدیث آمده الانبیا احیاء فی قبور یصلون که انبیا در قبرهای خودشان زنده هستند اونا در اونجا نماز هم میخوانند کیفیتی که در اونجا برای انبیا حاصل هست ما نمیدانیم به چه کیفیتیه حالتهای خاصی برای انبیا وجود داره یکی از اون موارد هم یکی همینه که الله متعال این را به صورت معجزه برای امت اسلام نگه داشته حالا هوای غیر از اینم حالا مثلا به نسبت اجساد کلی انسان ها ما میبینیم که هر انسانی که داخل قبر او را میذارن به صورت عمومی بعد از سه روز این میپوسه خلاصه باد میکنه و خلاصه همینطور حالت پوسیدگی میاد و بدبویی حاصل میشه و بعضا الان به نسبت اون اشخاصی که خلاصه جرمی مثلا متوجه اون بوده یا به هر صورت قتل شده میان اینو برای کالبد شکافی که قبر رو باز میکنن میبینن که بوی بسیار بدی از داخل قبر میاد اما در این بین اشخاص مستثنا هستند از انبیا که خب به جای خودش غیر از اون هم از شهدا یعنی به صورت خیلی نمودار همین فیلماشون هم مشخصه ما همین طرفای طرفان هم که خودمون اونجا بودیم اینو اشخاصی بودن اونجا به چشم خودشون دیدن همین تپه تپه بودن اون برای سراوان من پرسیدم اینا چی هم گفت که اینا اینا قبرای صحابه و تابعینن و یکی از اون پیرمردا به من گفت که یه دفعه من زدم یک بیدی زدم بر همین تپه ها که از اون یک سری بیرون و سر بیرون قشنگ چشاشون حرکت میکرد بعد سیبیلش هم یکم بزرگ شده بود ریش هم داشت حالا یه چیزی هستش که با چشمی که ما خدا به ما داده ما بارها غیر از انبیا در اشخاص متفاوت این را دیدیم که الله متعال اجساد مشخصی از اشخاصی را که اونا دوستان خدا ما میدانیم شهید میدانیم ولی خدا میدانیم جسدهای اینا هم چیه؟ پوسیده نمیشن بعد اشخاصی که بد باشن همون جسد فرعون جسد فرعونی که مثلا دیگه میشه گفت مثلا 4000 سال قبل مثلا بوده و تا الان زمان الله متعال اونو به صورت معجزه اینو چکار کرده نگه داشته لذا این هم یکی از مواردی است که الله متعال به صورت معجزه برای امت اسلام این را نگه داشته بله سوال دیگه شما الان میگن الان تار موش الان تو موزه ترکیه نگه داشته شده میگن الان چطوری اون که نبش قبر که نشده که الان تار موشو بردارن نه بحث این نیست ببین بحث اینه که خیلی از موارد هست برخلاف عقل ماه یکی از اون موارد تار موه یکی از اون موارد همین جسد شهدا هست در همین خود افغانستان ما بارها و بارها دیده شده دیده شده اون اشخاصی که شهید شدن و با آمریکا جنگیدن با روس جنگیدن اینا را دفن کردن بعد از مدت ها بنابر کدام ضرورتی آمدن جسد ها رو مثلا برداشتن خواستن جای دیگه ببرن دیدن که جسدشون مثل گل گلاب خوشبو و خوش معطر اینطور است همینطور که جسد بعضی از اشخاص در زیر غم پوسیده نمیشه اون کرامتی است والله متعال این هم موضع پیامبر ما هست برخلاف عقله اونم برخلاف عقله اینم برخلاف عقله دیگر اینجا مد نظر ما نیست بله یه سوال دیگه سوال دوم ما بله. من این بند این بنده خدا ما متحل هستش بعد بعد دائما میگه تو فکرم همش در مورد این طلاق میاد میگه اصلا خودم تو ذهنم گاهن میاد یعنی نمیدونم چیزای بدی که اصلا دیگه تصورش هم غیر قابل تصور میگه من بچه کوچیک دارم در موردش هر جور فکر میکنم من میگه این تو ذهنم که الان به وجود میاد امکان طلاق بودن خانومم هست یا نه نه ببین زبون تو ذهنشه بله. ببین چیزی که بر زبان آورده نشه چه به نسبت طلاق باشه چه به نسبت افکار الحادی باشه الفاظ کفری باشه هر چیزی که باشه این نبی خدا اسلام فرمودن که آن چیزی که در امت من قلب های اونها سینه های اونها وسوسه میکنه این الله متعال معاف کرده. منتها به نسبت اینکه این برادر ما این حالت از او از بین بره یکی که بعد پنج وقت نماز خود از دعا بکنه به این برادر ما بگو اگه خود نتونستی یک پیامی به من از واتساپ یا دایرکت چیز از تلگرام به من بدید یک دعای قرآنی مطابق سنت پیامبر من بهش یاد بدم انشالله به برکت همون انشالله همه اینا دور خواهد شد ممنونم سلامت باشین خواهش می‌کنم. همون دیگه باشه سلام خدا خونده باشه باشه. سلام علیکم و علیکم السلام. خب برای لبتاق Türkmenleň gyzmatynyň näçelerini men bilemak. Ony bilemak. Sada biri sorapdyr, Kuranda tenaguz barmy diýip. Kuranda tenaguz ýok musulman doganlar. Ýöne Kurany düşünmeklik gerek ýöne bilýäňmi? Kurany düşünmeklik gerek. El Kur'an yufassiru ba'duhu ba'da diýýär. Kuranyň bazysy bazysyny tefsir etýär. Hudaý taşlada bir zat diýipdir. Şu diýeniň açyklamasy başga bir ýerde. O tada bir zat diýipdir. Şoň açyklamasy musulmanlar başga ýerde. Kuranda hiç bir tenaguz ýok. Ýöne beşer dike bar ahim. Şony iman bilen okyp-da baram şu suratynda aňyrdan pygambermizden gelen tefsire görä şu suratynda dogry düşünilse musulman dogan. Jazakumullahu hayran. Hop. Erfan, Erfan at gawy. Şenaht bolýar, tanymaklyk, bilmeklik, ylmyň eýesi bolmaklyk gawy zat. Gawy at, owadan at. Tada bir musulman doganym diýipdir ki, iki nefer zenan, erkek durmuşa çykasy gelýär. Bir-birini gawy görýärler. Näporym aşna bolmaly, näporym bir-birini tanymaly. Musulman doganlarymyzda yslamy tebigaty şi, eneň bardyr, ataň bardyr, aýal doganyň bardyr, daýzaň bardyr, şony ara salypda bar ahim öz aýtjak gürrüňleriňi, zatlaryňy aýdyp başararsyň. Eger ehýanynda ola bilen bolmaýan bolsa, mährem namährem raýat edersiň, bararsyň öýlerine. Ýa haýsy bir ýerde enesi bilen, dogany bilen geler, sen-de bärden öz eneň bilen, aýal doganyň bararsyň, ola gapyň aňyrsynda oturar, sen-de bärsinde oturarsyň, aýtjak gürrüňleriňi aýdarsyň, ol aýal doganda ehýanyn kepleme bolsa, elini şeýle agzynyň öňünde goýar, ýa ýaglygyny dolap-da, şo suratynda saňa aýtjak geplerini şo suratynda aýdar. Mundan başga bir suratynda Hudaý saklasyn telefon bilen, soň çet bilen, fezaý mejazy bilen Hudaý saklasyn buňa zenaň hökümi bar Hudaý saklasyn. Zenaýy çeşim bar, zenaýy guş bar, zenaýy dest bar. Bula ullakan günäkärçilik, bula beýtmeklik dogry däl musulman. Yslamyň goýan ýoly şo. Bu taýda musulman dogan bir zat sorapdyr. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň saçyny zadyny nirden tapypdyrlar diýýär-de. Resulullah aleyhisselamyň şu ahyrky hajynda zadynda şol saçy bar, haja gidenlerinde näme etýärler? Syrýarlar-da, kesmeklige-de ejaza bar, syrmaklyga ejaza bar. Onsoň Nebi aleyhisselamyň şol öz mübarek saçyny wagtyn-wagtyn syrypdyr we şo suratyny sahabalaryň arasynda şol şu suratynda alyp galypdyr musulman doganlar. Hop, tada başga sorag. Bilekelim, jazakumullah. Bolar, bolar, körekene doga edersin inşallah. Çeşm inşallah. Bolar inşallah. Doga eder musulman doganlar. Hop. Tada bir sorag sorapdyr elbetde inşallah. Bu nesi ýoňakyny post goýdum ki, ha bir goýdum. Şu gurban çalma bolanda çukur çykar ýaly bilýäňmi? Hop muňa bir irady ýok. Gan ýaýramasyn, pytramasyn diýýär. Ime şoň üstüjagynda kömürçik goýulýar, bugdaý goýulýar, duz goýulýar musulman dogan. Şile israf. Israfyň hökmünde haram musulman dogan. Şerigatda ýok zat goýma musulman dogan. Hesap etseň bir bir obaň içinde Set ýerem, set ýerem bugdaý, kömür zat goýulsa, naňydyr-ha israf bolýar, bilýäňmi? Etmäň musulman doganlar, dogry däl. Hop, başga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Salamat ýörsiň. Elhamdülillah. Mustafa aman. Elhamdülillah. Salam. Pälwan, sen gapdalda sesimi eşidýäňmi? Sesim barýarmy? Sen Men gelýär ussat. Sen sora, sen sora. Sen sora. Musulman doganymyz. Ussat bir Abdülhamid. Men soragym şu Nedaýa Emwatyň hakynda da. Hop. Ki şulam şulam mutaassifana fezaý mejazide hop adam tutmaga ki haýf. Hop. Bende huda tarap hop ilmi ýok, zady ýok. Hop. Özeki etdat diýä tarap fakat tä käfiýeden okydym diýä da ki käfiýeden okymak özi bir aýşyň ýany alaty elm bilýäň ol içine girmäpdir. Dogrudyr. Fezaý mejazide ohm näçe däne etdat diýä falany beý diýdi, falany şeý diýdi. Gara şu hedefi şu nedaý emwaty halal etmek da diýubendilere gelip nisbet berýä ýa kitap başga kitaplaryň adyny aýtýa. Ohm men işte ýazyp goýdum bir üç däne. Hop. Şony bir sorajak bolýan. Birä şu äwwelkisi Maariful Kuranyň içinde şu Nedaýy Emwatyň hakynda näme diýipdir? Maariful Kuranyň özünde. Ha. Bir lehze, şu taýda men biraz gözläp durun. Näme Göreýin şuny tapyp bilýärmi? Ulamaýy Dýubent Aman ölüler çagyrýar diýýärmi? Şeýlemi? Dýubende aýtýar, Maariful Kurany aýtýar, bilýäňmi? Hmm. Şeýle. Başga kitaplar aýtýar. Abdul Abdulgadyr Gilanyny aýt. Öten agşam biri sorapdyr, näme öten agşam, öňki agşammy? Şeýlemi? Hop, bir lehze men şu bir däne metlep ol ýazyp goýupdym. Bir göreyim tapyp bilýänmi? Hop, awal kim hakynda diýdiň? Allama? Maariful Kuran diýdiňmi? Maariful Kuran, ha. Ine kim şu Maariful Kurançy. We de ýazyp goýan zatlam bolýar ine kim. Hat okyp çykama, ýazyp ýazyp çykýan. Ki ertir kim bar hem maňa adres tapyldym. Dikkat we de gözläp tapaýyn. Awal ýazan zatlam. 98-nji sefesinde. Jildi ýek awalky jildinde Maariful Kuranyň 98-nji sefesinde. Ştada Iyyake na'budu we iyyake nesta'iniň marahin terjimesinde açyklamasynda terjimesi de tefsirinde aýtýar we de ibadata diňe Hudaýa bolmaly diýýär. Odan şu taýdan diýýär bar ilaha bi jüzte kesire bendegi ne mümkin. Iyyake na'budu ýa diňe sen ibadet etýär diýip aýtdy. We der iyyake nesta'in diýip. Eý Hudaý sen ibadet etjimiz ýalak we der iyyake nesta'in diýip. Haman iqtizaýy tebra beýan mi fermaýar. Şu da bar ahim, ýagny bir bolmaly ýagdaýy aýtýar. Keçüm berabendi niýazhaý insan tenha zat-y Hudawendist. Hemme zady berýän kim bize? Allah tebarek we taala. Pes iktizaýy agyl we sereş niz ijap mikunet. Akyl şuny aýtýar, ynsanyň tebigaty şuny aýtýar, fitreti şuny aýtýar ki dar der karhaýy hud fakat ez u medet bikaýat diýipdir. Diňe kimden kömek islemeli? Allahdan kömek islemeli. Çünki Marful Kuran awwalky jildiniň 98-nji sefesinde. Ýene bir ejaza ber, ýene bir gözläýin. Awal ýazan zatdan başlady. Hop, inälik 117-nji sefe. Sadece bir ýazandym. Inälik hem de Hamun törki şerik nemuden gayri Huda der mesail halal haram şirk est. Halal haram etmeklik, haram halal etmek kimin hukmy, kimin işi Allah Taala'nın işi diýär da. Başga birine bu diýe ýaraşmaýar diýär. Nazir kerden hem benamı kesi diger şirk telakki şebat. Başga biriniň adyny nezr etmeklik oňa da şirk diýip aýdylýar. Hemçinin juz Huda kesi diger ra muşkil goşa hacet reva karar dadan we ez u dua hasen şirk est diýär. Allahdan gaýry şu hacet reva bilip şoňa dileg etmek näme? Bu da şirk diýipdir. Zira der hadis dua hem ibadet handa şöyle diýär. Hadisde dua huwel ibade diýär. Dua muhwel ibade diýär. Wagty çagyrmaklyk ibadet bolýar mo diýär. O Allahdan gaýry çagyrmaklyk näme? Hudaý saklasyn suratynda şirk bolýar diýipdir. We saranjam diýipdir. O da ştaly gaýda aýtýar. Irtikab her ameli ki alamaty şirk başat der hukmu şirk diýär. Haýsy bir işi ki şuň kun şol jaiz görünýär. Emma şuňa jawaz bersek, şuň yzbaram häketde, şuň yzba teleka barjak bolsa, şoňa-da şirk diýip hokm etme bolýar diýýär. Yzynda-da nämäni getiripdir? Ýaňky Addi ibn Hatim radyýallahu anh dastanyny getirýär. Hezreti Addi ibn Hatim owal mesihi, musulman bolýar, gelýär. Bokurdagyna selip barmyşdyk. Nebi aleýhissalam şoňa näme diýip diýýär? Bu boty-da gerdeninden çykar diýipdir şoňa. Bilýäňmi? O-da zahyry. Zahyry bir alamaty şirk da, o musulman bolupdyr indi. La ilahe illallah Muhammed Resulullahny bilýär. Isa aleýhissalam selip asylmadygyny bilýär indi. Emma onda-da şol zahyry suratyna musulman kafire meňzeş bolmaly däl, butpereste meňzeş bolmaly däl. Şoňa-da pygamberimiz ybadat diýipdir diýýär, bilýäňmi? Şoňa-da but diýipdir diýýär, Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan inşallah biz hem şu günki gün ýagny bir bir Allaha sygynmaklyk asl aslem bolmaly zadyň özi şo. O kitapda bu kitapda bir zat diýdimiň öwüni ardyny kesip şu forum gelip aman hem kebaklamaklyk musulman dogan muny men gaty bir ýalňyş ýagny. Hop, başga näme diýipdir diýdiň? Abdulkadyr Gilanyň bir zady barmy şunda daýan wagtda? Abdulkadyr Gilani hakynda o-da Futuhul Gaýb diýip bir kitaby bar. Abdulkadyr Gilani rahmetullahi aleýhiň özi hakynda bejerilen bir film bar. Şo filmde biri muny çagyrýan şekilli, bu-da bilmeýän taýagyny zyňýan şekilli. Aga, film bilen, dessan bilen, hekat bilen agyda tutunylmaýar gardaşym. Men ýaňy ol geçenki bölekde gürrüňde aýtdym-a, şu Aslynda olar öwlüýalar, pygamberler. Pygamberler öz ba wagtynda, şu pygamberlerden göründe zat ýok. Pygamberler öz ba wagtynda aý ýaranlaryna aýdypdyrlar men kim men badyryn, her ýerden kömek gerek bolsa meni çagyra diýip. Öwlüýalar diýip tapylypdyrmy şu ümmet yslamyň içinde? Kese öwlüýalar öwlüýalar öyle oturypdy bar hem öz ýaranlaryna, öz muritlerine diýsin hawa şeýle şeýle nirde hajatda bar muşkile giresiň meni çagyryň diýip aýa şolardan bir modeller kep bar musulmanda modeller kep ýok. Bir hekat bar, bir dessan bar. O wagt kişi öwlüýalar zatlar bilen pygamberler şeýle bir zat diýmäpdirler. Gelip-de bar müň debalynda şolara şol kep nisbet bermeklik bu bir ulkan bir ýalňyş. Onsoň hem ýene bir gürrüň bar o-da. Şony nirde goýdum kamen ýalyna? Ýa arada bir ses berdim ahy. Molana Mufti Mehmet Sefi Osmani rahmetullahi aleýhi hakynda bar-a. Şile gelip dýubendilere Hudaý saklasyn gelip bu gün şu form zatlary buýurýarlar diýýän ki Nidaý emwat bar diýip aýtýar. Aga şu bir Aslynda sadaja görüň aga jan, sadaja görüň. Diri waka ne ölüň ýüzünde sen. Ine kem Darliftaý Zahedan bar. Goşt bar. Kuhwen bar. Çabahar bar. Darlyň Turaçy bar. Aga Dýubendiň kitaplaryny siz düşünýäňizmi ýa Mufti Tagy düşünýärmi? Dýubendiň kitaplaryny Zahedan düşünýärmi siz düşünýäňizmi? Siz hem ordu okyp bileňzok. Siziki ordu bir aýdanda siz düşüneňzok. Aga ençeme ulemaý diýen diri. Siz gelip dirilerden soraň. Bu kitaplaryň öwün ardyny kesip ulemaý diýmeden auzubilla sizge bir töhmet urmaklyklary bir bir gaty bir ýalňyş gynansakda. Men şu fetwany tapmadym ýöne gynansakda bir fetwa bar ulemaý diýbendiň hakynda bar ahym. Şu bar ahym şony eger tapsamda men bir de ýamaşamy serjet goýun şony diýubend. We nidaýy emwat. Şu diýubendiler de örekän agzýar da. Hmm. Şeýle. Ýok bolsa. Diýubendi sen bana hak etjek bolsaň bana hem sadaja gürrüň. Eşidýäňmi? Ýaly hem diýilje da diýilden soramaly. Onki işi ýok ki. Hol hem goşduň özi bana hem suratynda bana hem her heftede bana hem goýupdy da şeýle dämi? Porsiş pançok goýýar. Aga şu diýibeniň ulamalary, biziň ussatlarymyz şola. Şola bar diýibendi bizden beter gowurýar-da. Şolardan sadece bir sorasaň bar ahim suratynda kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Bu hemmesi bar ahim bärden bir aýdylan gürrüň ki bar ahim bula bilmez ýerden ulamaýy diýibende inälekem geldi elhamdülillahi wel minne. Inälekem o-da Mufti Taky Hafizahulladan Nedaýy Emwatdan soraýarlar. Näme diýýär o-da? Nedaýy gaýyp baesi ijady agydy fasid mibaşat, durust nemibaşat diýipdir. Fetawaýy Usmani awwalky jildinde, 53-nji jildinde, 53-nji sefesinde. Inälekem. Bu taýda-da ýene şol Fetawaýy Osmanyň awwalky jildinde, 58-nji sefesinde. Şu ýerde-de şeýle, eger der şer hem bagyry emdad istimdad we talebe ýary nedaýy gaýyp surat girer, haramy najaýyz diýipdir. Şer suratynda sen ýa falany ýeşşe bor diýip aýtsaň, şu-da haramy najaýyz diýipdir. Ine-de keyin ýene-de awalky jildinde 134-nji sefesinde aýtýar, Eger baunwany tebessül, istianet we talebe hajat az erwah we murdigan surat girer, durust nebude we najaýyz est diýýär. Hakim Muhammet rahmetullahi aleýh näme diýýär o-da? Emdadul Ahkamda awalky jildinde 250-nji sefesinde näme diýýär? Dua hasan az murde we talebe hajat we istianet az erwah buzurgan az şaýbe şer hali nist diýipdir. Ine keyin Emdadul Fetawaň 4-nji jildinde 493-nji sefesinde näme diýýär? Talebe hajat az murdan we emwat we feryat anha durust nist diýipdir. Allama Reşid Ahmed Gongi rahmetullahi aleýh Fetawaýy Reşidiýesiniň 180-nji sefesinde näme diýýär? Gofteni ýa Şeýh Abdulkadyr bedadem beres durust nist diýipdir. Şu surasynda, näme kem, Bi geýrullah penah hasten we ferýat zeden geýrallah muhime şertir. Fetawaýy Reşidiýe 183-nji sefesinde, ýene-de 201-nji sefesinde, Istendad ez ehli gubur be enbiýa we ewliýa we kömeka ýazanha durust nist diýipdir. Näme kem ýene-de 203-nji sefesinde, Ýa Resulullah be kömekem beres, eger bagyry hazir nazir we ilmi geýb namaşat. Kofr nist. Bagyda bolma näme? Emma muhimi kofr est diýipdir. Ýene dogry däl diýipdir-de. Şu suratynda Fetawai Reşidiýede goften ýa Şeýh Abdulkadyr, ýa Şeýh Hajy Süleýman. Bular hemmesi muhimi şirk bude we haram est diýýär. Onam aýtjak bolýanym, Fetawai Rahimiýede şeýle. Bu da ulama Diýubendiki. Dua hasen ez morde we morde ra dua kerden, nida kerden najaiz bude, haram est diýýär. Fetawai Rahimiýe ikilenji jildinde 237-nji sefesinde. Kifaýetul Muftide näme hormady? Istimdad ez gaýrullah najaiz bude, durust nist diýýär. Ine Kifaýetul Muftiň owalky jildinde 166-njy sefesinde Eger ýa Resulullah ba agyde istanet we kömek başat, najaiz bude, durust nist. Emma eger beýin suret başat, ýa Resulullah salam ber to diýse, eşkal nedaret. Emma beraý awam ba isbet itiqad işede jaiz nist diýipdir ýene-de. Emma beraý awliýa der hiç şeraýti nida zenen, öwlüýäni çagyrmaklyk Beýik ondan dogry däl diýýär. Olam nädekin bu-da ahyrky-da barasyň özi Towfik Gazy Senally Panifetdi rahmetullahi aleýh dua hasen ez murde we neda zedenan we istanedan haram est diýipdir. Onam aýtjak bolýanym şulary ki şu günki gün gynansak-da biran ýani ýok zady bar etmekden alada etýär. Aga Dýubend biz Dýubendi. Dýubendiň ulamany men kabul etmeýän ýani enheme Dýubendi aga birje darul iftala bar zeň urdaň soraň. Istifta etýän soraň ölin çagyrmak dogrymy ýa dogry dälmi? Şola näme diýse bar biz hem musulman dogan şol akydada ýani. On bula etýän işleri bilen gynansak-da bar ummata şula edilen işi ola komul hyýanat ýani bilmez ýerden düşünmez ýerden ordu bilmez ýerden bar ahim şu suratynda bi gaty bir ýalňyş ýola barýar gynansak-da. Hop musulman dogan başga soraň barmy? Ýo boldy ussat elden almasyn. Bolýar. Jazakumullah. Salam aleýkum. Waleýkum salam. Musulman doganlarym bagyşlaň, käte gürrüňleri käte açyklama bolýar. Bagyşla bolýar. Hop. Hajy Musa kör. Orayı tapybilýäsmi? Hajy Musa köri. Tapsak bolaýly. Bulaň arasynda ýok. Bolaýly. Jenab Hajy Musa kör gelsin. Başda-da Kakajan ili bile öz oglanlarymyzdan mundan. Bolaýly. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam. Salam atýarsyň. Gowy diýem harla. Gowy elhamdülillah gowy. Salam atýarmy? Hudaýa şükür Allah kuwwat bersin. Salam jan kakam işiň boldumy? Ussat şi Imam Äzem Ebu Hanife nireli? Bu şi Esliýeti zady ne? Aragyň Kufesinde bolan adam. Aragyň Kufesinde ýaşan adam. Hawa şeýle. He, zady arap da dili. Ýok, fars zaban. Fars zabanmy? Hawa. Fars zaban. Hawa. Salamat bol usta şony biljek. Boldy inşallah boldy. Allah ýaradyň bolsun. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Hajy Musa, menden gyn bolma, ol ýene bir tarap seni vurdum. Ýani vurdum diýemi, tary hak etdim da. Resl etjek bolýan. Belkem Allah gelasyn. Hop. Natasha olanlar guraýly. Wagtyň da ahyrragy musulman doganlar. Göreýli kim kim gelebilýär. Üç nefer vurduk, hiç haýsy gelebilmedi. Edahe ijazet edilýär gurmaklyga. Uzakdyr gözläýli. Näme sorag bar? Muhammet Faiz. Hawa, owadan at goýupdyrlar. Beter gabat. Hawa, beter owadan at. Hop. Ýöne kim? Hop. Başa. Ölülerden çizim fakat Kur'an okyp bagyşlap bolýan diýipdir. Ýok musulman dogan. Salawat diýiberdi togabyn bagyşla. Zikr etde sogabyny bagyşla. Şoňa meňzeş bar, namaz okyda sogabyny bagyşla, sadaka berde bagyşla. Haýsy bir haýyr-hasenat etýärsiň, şoň sogabyny ölülere bagyşlasaň bolýar. Ulakan bir döwletdir musulman doganlarym, öli ýaly hantama, asyl şolary ýatdan çykarmaly däl inşallah. Hawa. Sada Usman dogan bir sorapdyr. Pygamber maşyn münüpdirmi diýe. Maşyn bedgatmy diýe. Musulman dogan diýe. Logat taýdan bedgat diýip täze tapylan zada diýýär. Logat taýdan bedgat diýen logat, logaty bed lafzy bedgat bar. Logat taýdan mana täze tapylan zat. Hemme zatdan bedgat. Biz-de bedgat, biz-de täze tapypdyr. Logat taýdan. Şerigatyň bidgat diýip ýokuş görýän zady oňa bid'ati şer'i diýerler. Ýagny diýanatda pygamberimiz din diýip bir zat getiripdir, şony kemeltseň, käneltseň, üýtgetseň, şo dogry däl musulman doganym. Bu maşyn diniň gürrüň däl-ä. Motor, peňke, ýene bir zat. Bular din bilen işi ýok. Logat taýdan bular täze tapylan zat. Bular bilen diýanatyň bir muşkili ýok. Diýanatyň haýsy bir bidgat bilen muşkili bar? Bidgaty haram bar. Bidgaty şer'i diýilýär. Din boýunça Pygamber Muhammet namaz öwredipdir, araza öwredipdir, zekat öwredipdir, doga öwredipdir, haj öwredipdir. Şola eýni şoň aýdany ýaljak bolmaly, ne kemeltmäne ejazaň bar, ne känetmäne ejazaň bar musulman dogan. Şonda kemeltseň känetseň şo telek bolup düşýär musulman dogan. Hop. Ahyr wagtrak musulman oglum. Assalamu alaykum. Salam alaykum. Ahun näde gawmy ýaşdam halam. Elhamdülillah. Salamatyn mı? Gorganlar şükür elhamdülillah. Jan Perwan. Ahun näde şi namaz barada bir soragym bar şi Hamdden öw auzu bismillahni nirrekde aýtmaly? Wede namazda iki zat birçe tarap bolýar. Sübhanekeni başda bir okaýaň, Auzubillahini birçe okaýaň. Galan reketlerde Auzubilla ýok. Fakat alhamdan önce Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, onam e, biýä boldy. Onam e, farz sünnet parh etmeýär, he? Parh etmeýär. Farz, sünnet, wajyp, nefil hemmesi bir hiç fark etmeýär. Onam şu zikre secdeye sehv näjire? Zikre secdeye sehv o, o zikirde şu suratynda da Sübhan Rabbiyel A'la diýişiň ýaly. O secdeye sehvinde zikir bar şu Sübhan Rabbiyel A'la başy sat. Eger mezun şu bolsa. Hawa ýo indi hamana la yasu onjala bir ezafa zat aýtmalylar dämi? Ýok hiç zat ýok. Sadece şu Sübhan Rabbiyel A'la. Aha, boldy. Ýene bir soragym şu şu gora keşi maşyn bardyr şu madyna biziň aramyzda bar. Şoň şu madyna hawalasyny satýarlar, şoň şeraýty näjere, näjere dogry bolup bilýär. Min marahin sibi surany, ýagny Beluçistanda oturyşdylar. Otam şoň hawalasyny satmaklyga gonjaýyş karar berildi. Etmeseňem gawy diýdiler, etjek bolsaňyz-da ejada diýdiler şoňa. Boldy ahun näde? Sag bol. Taňry ýalkasyn. Allah ýardam bersin. Assalamu alaykum. Özüň kurup çyraga bolýarmy? Men başaramak, özüň gur ahun näde? Ala. Hop. Agay Hacabent. Hajy Musa sen iki tarapda vurdum gardaş seňki bolanak bagyşla weli. Salam Hajy aga. Waleýkim salam. Usman dogan gowmyň? Salamat. Jam Usman dogan. Hajy aga meň bir salym bardy. Jan aýda. Men bir dädem aýrylypdy bilýäňmi? Hawa. Onuň onuň aý birine bir bergisi bar eken, ala bizem bir zat bilýäň, onuň biri diýipdir oňa bilýäň, üstüne barsa gygyryp diýir, aga men bergi bagyşlaýyn diýip bilýäň. Dogry zat diýýär, dogry däl. Sesiň owadan gelmedi. Nirede gygyrmaly? Hoja o gapdalyňdakyň sesi birje zat etdi bizi ýogsa. Sesiň gelene. Merwan sen sesimi eşidýäňmi? Hawa eşidip otyryn men. Bolýan. Ikiňizi de mezret gaýy etýän. Bagyşlaň 20 saniýe galdy. Bolar, bolýar. Meni ýadap bolup, inşallah, Allah nesip etse şenbe güni inşallah bolýar. Bagyşlap onuň ikiňiz-de. Wagt tökendi. Esselamu aleýkum.